Kadir Jebbar senden dilegim kändir. Sen meni namarda mätäj eyleme. Hadinаңdan bergilmeniň arsgymy bennäňe mätäj eyleme. Adaşdyrma dogry ýolum egrige. Egrini deňlemek hergil dogry ýoly. Kişi maly nesip etmez ogry ýoly. Halal harama mätäj eyleme. Namart köprüsünden ölsem geçmedmen. Kerwen bolsam halal işten gaçmadmen. Elinden bir käse şerab içmedmen. Sag elim sol elim mätäj eyleme. Ýagşy niyet senden dilegim köpdür. Azy sözler dillen çykan bir okdur. Dogonuň dogony bahasy ýokdur. Ağany inige mätäj eyleme. Magtum uly hakdan dile barny. Diler bolsaň dile öz imanyny awad eyle. Iki gözüm nurny. Sag gözüm sol gözüm mätäj eyleme.